Akşamınız hayırlı. Hormatly illeşler. Sapara hoş geldiniz. Salam kemine. Ha. Oğumuzun bağımızın Bar sapara soňky dinleyicilere de yalkımlı salam. İyi ver. dinlejilere sapara biz ekrandan düşemiz ok soňky 2 hepdeden bäri. Onda da Öğrenşendirler. salamlaşmalıdır ha. Yok bize ýa-ni adatdan daşary görýän däldirler. Salamlaşdagam. Şeýle, bugün soralar we düşünjeler. Hı hı. Ne o sapara bir neme çuňurrak gene de o tema agyr gürrüňlere ýakynrak bir temada gürrüň eders. Ine Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy bir tarih okan wagtyň tarihdaky käbir ýagdaýlar bilen gabat gelýär-de. Ýöne o sebäpler başga bolup biler. Netijesi bir meňzeş. Biz ýöne bu taýda düzeltmek üçin sebäbine seretmemiz gerekli-de. Bugün hem şol tarihdaky haýsy ýagdaýlar bilen gabat gelýär. Oňa sereders hem netije ýa-ni sebäbine sereders. Indi o targaçlar var. Saparanyň biraz o geçenem gurruna denlemesi. Soňam toplaýjy jemgyýet ýa-ni toplaýjy ýa-ni ýygnaýjy diýip aýtsagam bolýar, düşünükli bolar ýaly. Köne bu adamlaryň ilkinji ösüp başlan medeniýetiň çıkmazından öňkü ýagdaýda ýa-ni ağaçy bar. Ondan soň ağaçlar toplaýjy bolýar-da, ýani haýwanlar eldekileşdirýärler, tohumlary eldekileşdirýärler. Ondan soňky döwür bar. Onu saparağa bereýin o sözü. Şeylerek o nira idea o näçin buňa meňzetdiň saparağa sebäbi näme? Meňzemegimiziň. Yemi. Kemine yani sorawy Türkmen çevrem bolsaň. Bunu tarihe inerdik nemettin. Doğru soraw neme diýen Türkmenistan 30 ýylda näde şu derejä ýetdi diýilen bir soraw bar. Men kemineden şu sorawy islerdim. Türkmenistan şuny näde ýetdi, näme üçin ýetdi? Sebäbi 30 ýyl garaşsyz diýilýär-de. Garaşsyzmy, dälmi? O da soraw alamaty ýöne 1990-njy ýyllarda Türkmenistan bilen deňrek bir aşak bir ýokaryrak deňrek kowamdaky döwletler bar-da. Şolar bilen deňeşdirende bu olar nirede Türkmenistan nirede. Misal üçin Finlandiýa o Türkmenistan bilen gaty ýakyndyr, ila tanam ýakyndyr. 4,5 milyon töwerenli ilat vardı 90-njy ýyllarda. Iqtisadi ýagdaýlara golaydy, gaty golaydy. Singapur vardı. Singapurum şo wagtlar Türkmenistanyň aňrýan bäri ýani. Ýöne Türkmenistanyň kän plusy vardy. Ägir uly tebii resursy var. Ägir uly territoriýasy var. Onuň güneşli günü kän, güneşi kän we başga da bir topar beýleklerde ýok. Plusy bar-da. Finlandiýany alyp görüň, 9 ay kışdyr. O kışam agyr kış, ýöne kışam däl. Tebii nemelerinden bir lokan. O paýaldy diýip biljek demem ýok. Ýumruk galçak territoriýada. 9 aýam kış. Şolaň tüýdem peýnirem Türkmeninkiden oğanlar çetde kendir. Olara önümçülüğün 1% yarım %'dir. O galan dady ýylda toýnak salýar. Singapuram dünýede iň öten döwletler ýokardan 3-nji 4-nji bolup gidýär. Köp ýatlarda ýa-ni birincidir. Türkmen näme üçin
yankı kemiğinden aydan toplayıcı cemiyet derecesinde kaldı. Yani sonra tutaydı. O ne için? O iyileştiler. Siz ne içindir ödeyeniz? O de ne sonra ne mi? Şimdi biraz analiz bedeli. Türkmenistan'ı kimler dolandırdı? Şu etati bu doktor vardır. İktisadiyet o devletin etatin tütünleri oluyor da. Onun daş siyaset değil yani. Ya, tasarı işler milletlerin demesidir. Onun hukuk. Şimdi şu vazifeleerde işleyen adamla autobiyografiyatına seyredip görün. Tercüme hallarına. O nereden elittir? Ne iş ediptir? O yani, bilgi derecesine eğilir. Yine şuna benzeş. O nemeti şu işine peyda verip bilen metleri ya da bilgisi var mı yok mu diyen tarz bilen ondan tutup long tercüme hallerine seyretsen o parlak hiç burada görmüyorsunuz. O bu köpüsüm yani öndürücü güçlerden neler? Yani, toplayıcı kategorisine giren adamlardan. O işte aydın targaçlar diğer o targaç olanda o da şu alıp satayan oluyor da öndürücü gücü giren neler? O yurdu ne iktidiyetini yatadan şolar dolandırdılar. Yani onun yani bilgi uğruyunun yani kompetansiya nemesinin nemesini bilmek için yani kafta biyografiyasını seyredin diye. Köpüsü zavsklattır, zavvazdır, bader komdur. Şu taydan baran adamlar okuyan kitabını nemesinden iki kitap okut deyip bilmek katı kıyındır. O in soğutlusunun ödem çiğnedik görün ehli taşarı Mehmet yurtlardaki ilçhanalarının 80-90% targaçlardır. Yok, tafsilatlar. O iqtisadi ministeriniz ya da zampret ya variant zampret targaçtır. Şeyle olundur. İçinde yanlışıp ya da mecbur olup düşünler vardır, yektüktür. Onun umumun yemesi beylik taraf ağır olanda lokan tözü yer tutmayanlardır. İşte edilen bilenlerdir. Ve yani Türkmenistan şolun elinde şoları öğretti de. Bu adam öğretip diyorlar. Şimdi atılan adamlara şolun autobiyografiyasına seyredip görün. Öğrenin şu zatları. Size gerektir. Siz öz yurdunuzu bilmeyen, görmeyen, şunu düşünmeyen, kurup bilecek hiç adınız yoktur. Geleceğiniz de mi yoktur? Bir cemiyet geleceğini özü kurnayandır. Onu düşünüp kurnayandır. Düşünmeyen bu zatları kurnap bolayan nedir? O görünüşüne göre sizde hiç zaten düşünüyorsunuz yok. Düşünme isteyenizden değil, yönü mecbursunuz, düşünmelisiniz. O şoku çağıryan sizi. Dikkat edin. Ne için yani toplayıcı cemiyet emretini aşağısı diye. Bunlar hiç zaten öndürenlerdir. Alıp satayandır.
çoğu megleştir. O Türkmenistan'ın yankı alıp satılışını ödünüz sinet görün. Ne sonki 30 yılda 300 milyardan kän pul oğurlanandır, şarşur edilendir, yere gömülendir, hova adınlandır, saldırılandır, aldırılandır. Çotulma şulon gön nemesi vardır. Taklı vardır. Yönü beylik kaptalla 10 milyonlarca adam uğurlu etti deyip batılandır. Atılandır, türmelerde çürüdülendir, yok edilendir. Yönü yankı 300 milyardı uğurlan, tozduran, aldıran emelen içinde şu atılan, öldürülen adamla jinlik yalağım katancı demeti yoktur. Sol öldürülen adamla autobiyografiyasını seyrettim, solun hem beceti olmasa da 80-90% öndürücü güçlerdir. Öndürücü hemen vekillerdir, solun spesyalistlerdir, ervaplardır. Şimdi berde doğru çıkıyordu. Deniz Türk görün. Önümçülük bilmeyen adam tedi kalkınır bilir mi? Önümçülük görmedi o adamlar. Yok. Önümçülük bilen adamı öldürsek o önümçülük kim etmeli? Şu önümçülük var mı Türkmenistan'da? Doğru verin. Yok. Yok bağırım yok edendirler. Yok. Onun bu yankı targaçlar, ben olarak Kızıl Targaç diyenler. Bunun kuratörü ilmiden bu Ors olan. Sovyet ministrde Targova del vardır. Familiyatın demetini bilemek burada. Ayal adam vardı. Böyle yığırma karbon. Ya daydatı, ya ayal loğunu. Ya da enesi olmalı. Onun kurir dedenim yani şu atkı targaçlar hem beceti şolong emetinden geçiyede. Şol Abdel Kadri alak targov emetin. Onun kurir dediyen açıyor soğuk. Nirede mirek var yani. Buların o neme olmasının sebebi näme Sapara? Yani şu targaç demesi toplayıcılığa benzettiniz de. Ne için bular toplayıcı? Önüm öndürtüler ta. Nerede öndürtün bilmeyen de adını öndürtüler mi? Yok yani bilmedim yankı. Bilye deyip hasap edel. Bilse de etmez mi kendi kredi yani? Bilmeden bilen yok. Bilmeyen adam bilmeyen oluyor da. O bilen yok deyip hasap edip onu da önümü öndürecek oldum öndürt bilmedi. Ben şeylere fikir ettim de bunu Sapara biraz Araplara benzetecek bunu. Ne toplayıcı değilse benim hazır ilkinci aklıma gelen cemiyet Arap cemiyeti de hiç önümü öndürmezler. 1000 yıl bundan öňem öndüren okdular. 1500 yıl bundan öňem, 2000 yıl bundan öňem önümü öndüren okdular da. Şu an Arabın hava bir nemesi bir önümünü görköz deysen önüm yoktur. Dine bir önüm var olan İslam dini. Olan başkaçarak aslında onun amyadayı. Şimdi bular näme diýerler? Sapara ine toplayıcı bolsa başka bir yeri bir zat öndüren olsa şonu toplayalar da yani bunu doğru söze tercüme etsek tağlap gidiyorlar. Yani İslam dini aslında tağlançılık din de yani din diýmege yaşayış stil diýmek. Tercümesi hakiki nemede Arapçadan gönü tercüme etseniz yaşayış stil diýmek manysyny berýär din. İslam dini o Arapların yaşayış stili diýmek. Tağlançılık
Tağlayan adam güýji yetmedik wagty yalanamaydy ýa hemmez adam bolýar. Güýji yeten wagty tağlaya ýa-da sömürmäge dowam edýär-de. Yani bulam bize yankı imperializme getirýär. Indi yankı sizin aydan targaçlarınız var ya, Igor Makarov'un ayal garyndaşy diýeli. O soň Açirtsov, o şolardan başlan diýip hasap edeli, düşünükli bolar ýaly. Bularam önüm yankı öndürmeli bolsa da öndürmez miken diýen iň soň bular imperiýanyň nemesine yankı vekili hökmünde şo taýda oturýarlar-da. Imperiýanyň yankı sömürmek toplap gitmeli de bizim nämämiz bar bolsa o üýşürip ýygnap, ýygyşyryp alyp gitmeli de. Şeylerek bir zat nemetdim de. Yankı Näme? Kemine näten garaşlyga çykdyň. O bir sistema ýykyldy. Bilem. O Sovet sistemi diýeli bu adyna. O bu öz ykdysady sistemasy bar, plan we sistema diýip. O ýykyldy, o ýok. O ýykylan soň senem adat şoň içinden çykan soň bir kicik parça diýip. O sen ykdysadyýatyny reforma etmezmi? Ýöňküsýärlik dowam etip bilmersiň. öňküsýäl dowam edip bilersiň, ýykylmadyk bolsa. Dowam etsen, o ýykylmadyk bolsa dowam ettirip biler. Ýöne ýykylan bolsa dowam ettirip bilen o mümkin näde? Ýöne Türkmenistana dowam edip durandyr. Dowam edýäniň demesini şuna çenli döwlet magadinler bardyr. O Ministerstvo targowly bir üýtgeşik funksiýaly ministerstvo, ministrlik bardyr. Suda ministerlik. O dünýäň ýeretinde şolar ýalyk funksiýaly ministerstvo bar. Bir o ýeretinde döwlet magadini bar. Çörek arap tatyp ýören. Ya matamarlyk tatyp ýören. O ýerde bar. Bu zatlar 1993-94 ýyllarda hemmeti eýem hususy şahsy eýeçilige geçmeli. Ene şol 94 ýylda perwarot boldy. Hakyky nebede? O biz reformany etjekler, biz köne düzgün taklajak diýip targaçlary getirdiler. Hemmenem şol geldi. Şolar barandyr. Long şol üçin men autobiografiýasyna bir seredip görüň. O dünkü Badar komdur. Hoca Muratov diýdim. Näme? Badar Hoca Muhammed, Muhammedow. Hoca Muhammed. Onun Agakhanov diýip ministr targowly bardy. Soň pasol bolup Orsiýede, soň Germaniýa pasol boldy. Travma. Men çağlykda bilösdüm. O magazinde ýa printawarny magazin bar. Baradinski Atabayev diýip çünkdi. Magazin bardy soň şu wagt bilemok näme bolup näme diýenni. O Muhammed ağa diýen zawmagy bardy bir öýdi kör ýaşly. Men şu wagt 14-15 ýaşlarymda kanikullar şo taýyp kakamy iberýärdi Muhammed ağa. Barkara boldy etip görmüş şo taýdy nemetdi. Onuň halnadar bar. Halnadaryň ýegeni bar. Adyny ýa 4 gul ýa. Otadan pret boldy. Bu emesdi. O ýyly ne demedir. Gurbangul näme bu taýda sapar awynda? Olara düşündik. Gurbangul indi oňa toň geler. Gurbangul hiç zat berdi. Ýa şolar näme üçin näme gelýär? Olar ýa reformaň näme diýini? O biljek adamlar hem derler. Ulan köpüsünü personal tanıyanlar. O şoň içinden ben öz ağam ama orada diýip onara familiýasy ykly bolan soň 96-njy ýyllarda aýyrdylar işte. 95-den 96-dan. O men aýranlaryny ona aýyrdylar da familiýasy şo diýip. Bolmasa bulardan kän ýa okuwly bilimli ýigitler bol Orsiýetde. 7-8 ýyl bir oblusyň nemetini ýöretip ýören adamda. Sovet döwrüniň iň haýhaýly zamany. 89-njy ýyl çağıryp getirdiler de. Gel öz ýurduňa diýip. Ýa bular
yemeğini gowu bilýärler. Yani 3 manatdan 5 manatdan gowuduğunu bilýärler. 5 manatdan 10 manatdan gowuduğunu bilýärler. Yani bir zat kazansan paylaşmalygyny bilýärler. O gidip birine para sokmanı bilýärler, demetmeni bilýärler. İstende kontraktyň arasynda komissionçu vardır. Ortasında targaş vardır. Ödem bir yerde patol bolup ya patolun kömekçisi bolup oturandır. Şu taýlardan adam ýiber şey diýendir. İstende şu Türkmenistan'da bolun kontraktlaryň içinden bizde vardır. Öde bir işe yarayan nädir? Debäbi işe yaramak üçin edilen okul almak üçin. O bir ikinci yani tövde toşkolary yani döwletiň. O dine oğurluğu için. Başka işler için. O başka da için çok gowy yer bağ oldu. Daşary ýurtlarda şolar ýalyk magazin boldy. Dünýäň başka kunçugyny olaryň tamsyk däler. Okulary, bilimleri yani kitap okumadyk türkmeninkiden artyrak kan yani. Kitap okap o kelles bulaşmadyk bolsa diýäňiz. Türkmenleriň nemesi boýunça. O bizde yani bunu bilýäniň nemesi bizde Prodosfrom dip yani edarany goşdurlar da. O da tövde bilen baglaşdyk da. Öňe göwünüp tövdäti. Sonra başyna Rafklat bolup tutulup batylyp gören bir ýigit bar Durdukar diýerler. Meşhur Durdukar. O meşhur neme? O şol ne şu metot bilen işleýär. Buhalteriyeti yoktur. Onun yani kreditorlar barıp nemeden son gelip ademe arda diýerler de dokumenti yok diýer. Onu turdu gelberek diýer gelýär. Dokumentin göresen olmaýam diýer. Sapar diýer dokumentin göresen diýer onu kem onu artık diýerler diýer. Dokumentin yok bolsa sana näme diýerler. Men diýdim oturup gelme bu zatlary bilýän diýer. Bilýär. O dillap demet görünü. Ne Türkmenistanyň o Merkez Bankynyň ýa-da hazynasynyň ýoklugyny ine. Durdukar aýdyp berýän eken-de. On ýeke o da däl. Onuň şo döwürlerde biziň ýagdaýlarymyz kıyın. Yani Sovet Soýuzynyň ýykylmagy bilen o gelen problemalaryň nemesini sizden tak ýaş bolan soň gödüňe getirip bilýän dälsiňiz. Onun merapiyatiyeler başlattı. Halk matlakatı deyip. Özüm hem bu iznoy değil ya da bir sapar daha şovuzda, bir sapar çayarcavda halkın nemetme için. Onu da yani iyice işçeklerini rotayının haleti, görsü, demeti o biri atlayaraklı nemetmeliler. Onu birini yarımlayıp demet verdik. Golün biz başka işe yaramdık da. Baktın o molunu. Ondan sonra Durdukara tavşırdık. Başarır mı dedi, hoğu dedi. Şunu neydi? Bir 3 yılın içinde dedim ben padişah olacak deyip durur yala ediyen dedi. Şunu et dedik. Adım tutmalı. Bu ortaya yağım yöretme. O gök butkolarının hem becerdiğinde privatizir dedik de. Göğüm gerek. Şahsiye geçelim çünkü. Ne? Yani hakikaten bir 3 yıl geçen son men padişah deyip başladı. Onu täçde adam tayinlap ýördüler. Çyndanam hakyky manyda täçme. Fiziki täç yani. O hakyky täç ýatap demetip ýörenler. Ne biz şu zatlara düşünmesek yani şu toplayıcı cemiyet demetinden biz öğünümçülük, öğündürücü cemiyete geçmesek illeşler bolun ok, tövdet hatı edip demetip o da gerektir bolun. Öğünü burada öğündürmeli. Öğündürücülük adamın yani fikir ediş nemetine bütkü diyendir.
Alıp satıp nemetip görmek adamini ters tarafı bütçe diyendir. Ne, 4 yıl bundan önce gepleşikleri başlandı. İlkinci çözümüz samimiyet dolu da. Gelmeyine. Hmm. O samimiyet deyilen çözüm manası Türkmenistan'la o düğünün köküyle kadaptırlar. O söz Türkmenin sözüm değerli bir öğrenler var. Tek eşitmediklerim var. Sebebi yalanın içinde yaşap bir öğrensen bu hakikat yani samimi zat gerek geldi. O ediyen öğrenimçiliğim yok. Öğrenimçilikte samimiyetsiz adamla bir yerik uyuşup bir zat edip bileceğini meda gözümle getirip bilemem. Hmm. Önümçülüğü Neden? sapara önümçülüğü etmeyen cemiyeti aslında düşündürmeye mümkün değil mi kendi yani bana? Aa, Yok düşündürmek mümkün. Müslüman devletlerin hem mecedim şu. hmm. O şu yani toplayıcı Toplayıcı cemiyet. o gücü yeten vakti toplap yankı ya da tağlap gidiyorlar. Yok Aa, al sat hmm. uğurlu başka ne de. Aa, Onun ne reformalar ne hem geçirilmedi, saklandı. Doğru cevap. Dine uğurlu için. Başka hiç tabii içinde. hmm. Dine uğurluk etmek için şu reformaların önünü sakladılar da. Bu tanrıda geliyor. Onun devlet ne hem kuruluş kuruyor. Yani köşk salya, atel salya, gerek kolup salya. Yok. Dine uğurluk. Başka düşündürüsü yoktur. Dine uğurluk etmek için ne mi diyendir? Onu İğne'de seyredip görsem şu Kur'an'da atları hiç peyda verenlerdir. Onu seyredip göreyim. Hmm. Yöne uğru ödleyendirler ilimde ama şu türmelerdeki uğru, cümbürü deyip batılan adamlar vardır. Türkmenistan'a bolon uğurlukluğun nimetine hiç dahilleri yoktur. Cinlik yalağım yoktur. Uğurluğun Sebebi näme diýem, o taýda anyk näme dilen ok, bildirilen ok da. yok. Uğru batılacak olsa ilk ulek Recep batılmalı. O tira hemen patolu vardır. Hmm. Germanya'da oturan. Sondan ulu uğru yok. Hmm. Bolonum der. Ber Ondan ön bir vardı. Aga Khan bola ölüp gitti de. Ondan da Hoca Muradov vardır. Yani kim bir can kaptanından geçen em olsa şolun ağırtına senin oğurdur. Yani onu bilmek için ne etmeli? Ne? Şolun aylıkları, günlükleri vardır. Şolun yani türtüğüne yeten ok da. O eğneşine beyledi dursun. O. Yani yaşap bir öğrenmelerini de bir seyredin. O. Sonra hem becet oğurluktur. Başkası bulmanı hakkı yok. Başka yerde işler mi o? Yani Zampretto'nun aylığı ne etsin? Aylık görün. $2.000'dan $3.000'dan kendi. O da yoktur. $500-600'dur. Suat kurs bilen demeden de. O kaçan aylarda ne etmez ya? Onun şunun kuruyan zatları kime gerek? Bunlar kurmalılar. Devletin başka işi var. Devlet reform etmeli. O siyasi reformanı, iktisadi reformanı, sosyal reformanı, hukuk reformanı ve beylikleri. Onun koruyunu var yalar mı? Yok. Kuruluşluk devletin işleri. Tövde etmedi devletin işleri. o O bazı iktisadi geçerli tövde ederler. Öyle yo yani. guruluşy döwlet O etse, ministrim gerek. o söwdanam döwlet etse halk näme etmeli? Yok. O yani tövde etmek için ministr ne Ha. gerek? O devlet magazinleri ne hem için gerek? Çoğunu düşündürüp biliyorlar mı şunlar? Hmm. Ha, şu targaçlar bolon son reforma saklama için saklayanlar şunu. Bir tagadın içinde bunun yanında adamı da. Hmm. Çok için şunun hafta bir arasını seyretseniz hem mesela görünüp durun. Hiçbir parlak değiller. Hmm. Yani türmelerde çiğredilen adamla hafta biyografisini seyredip görün. Olur. Ölümcünün adamsıdır. Rahat öndürüp göründürülür.
Ya döndürülen bilen adamlardır. Bunu siz ne yapıp bilmedik koron oluyor. Ne? Bular öyle yankı medya bilen yazıcı, şahir, yine burada onlara propaganda deme diyendirler. İkisi bile deme diyendirler. Onun köpüden ben padistede apadistede diyendirler. Yani iş dünyasının adamı ne padistededir ne apadistededir. İkisinin hem düşmandır, garim düşmandır. Yani iki tarafım cahiller. O diğe oğurluk bilen, diğe kazanç bilendir. Yani oğurluğun gururun ne diyendirler. O başardılar, eline geçti de uğurlayacaktırlar. Şunu içinde, yani ben görüyorum da adım sol. O tiden tereddüt gördüm diyor. Görüyen ne aldın? Hey, ben apartmanı edip önümçülükten bir adam ortaya çıkan var mı? Ne kadar toyluyu çıkayım, başka sonundan başka adam yoktur. İkiyim de şunun hem mecenin ganim düşman. İki tarafın, o tarafın, bu tarafın. Yok. O diyen, görüntü durur. Ol yani kısa para oğru nemesi bir alsaňam oğru bolýan-da, beýlekeýin alsaňam oğru bolýan. Ýöne bular şol almalýan oğru diýip hasap edýärler-de. Ýani Eýranyň nemesi ýalyk, hukuky ýaly. Hukuk öğretýärler-de. Ýöne o şu döwlet bolýan bolsa döwletde näme üçin oğurluk bolýar? Ýani näme üçin Ýewropa ýurtlarynda oğurluk bolanok, Amerikada bolanok, Ýaponiýada bolanok diýip soralanokda bu taýda. Yok, öyle iş ne diye. Şular, bunun işi ne kuruluşuk, ne sövde. Yani etmeli işleri var. Şunu etseler, uğurluğun ortadan alıyorlar. Bunun ediyeni, yani uğurluğu reklamir de diyorlar da. Oğurluğun zemini tayinlap durlar elmide ama oğurluk bolsun deyip neme meydana çıkarıyor da o yurdun malını. Sen yani sövde magazinlerini saklarsın, o taydan uğurlu ayırarsın. Ha? O payok verirsin halka oğurluk mu? Onu hem için saklayayım, çok grup mantığını şular düşünüp bileyemken. Halka kömek için mi? Yani halka kömek verilen oldu teredin. Neyle kömek alayan? O ardan bakalım payok veren oluyordur. O yon düze o. Yani mesela okan buzunak peynir. Buradan hiçbir yani devleti peydali ya bolcuk nemesem yok. Onun ağrıyım akılları nemelerim yetin nokta. Ruat Merkez Bank hemçin yok diye de. Gerek geldi yani. Cüyümüzden aylap biliyet. Durdu karın betedi. O elmiden aylıyat. Yani bir problema çıktı. Vay bir halta torvanı ertip taşlak kaydıyan çözüyorlar diye. Onu bir de öğreden olmamı mümkün ne? Yani durdu kar. Burun ardı edik geliyor. Yani şu biliseler günümüze koyun ok diye de şu obaka etip bir vadiydi. O hemen emeleriniydi, üstümüzde deydi. Korkudup, ürküdüp, emedip böyler. O bunları haykuş deyip bolan ok mu deyip verildi de. O kim deydik o planı. Bir halta deydim, birliği deydim. Doğulur, ağzınam dan deydim. Oğursundan atık kayıt deydim. Düşünür deydim, düşünmese son ben telefon eden deydim. O da yani bir haltani birlik manattan doğulurup ağzından o oğursundan dık kaydıp sesi yün çıkmadı. Şurada atlar edip görün adamlar.
O etliyen değil mi? O reforma odur budur bu zatlar bile bulun. Ağızlarından çıkan hem değildir 30 yılda. O sapara yurt ne onların elinde ne de bizim elimizde de şonun için çıkmaya bu zatlara yakınlaşmalılar. Şu yakınlaşmacak adamları saklaya, yakınlaşmayacak adamları hem daşlaştırıyorlar da. Öyle bir neme. O Görün. beyleklerin emette bu bolon ok diye de. Ne banki ne sen öğünümçülükte işleyen oldun. Öğünümçülüğün heyeti oldun. O bank işlemeyen olsa bu işlen ok bir de işlet bilem yok diye. O son yemek mecbur. Dememem. Bürokratiye ruhsat veren ok diye de. O ondan yani dayda bankını bulur nemet oluyorlar da. Ya da iki kurs olsa bir de işlet bilem yok diye. Şu yani bu zatları bilen adamlar çok çürüyor diyorlar. Şu iki kurs olsa hiç adam olmayan dine uğurlu için edilenini 30 yılda eşitip mi dinlen? 3-4 yıldan beri haydık diyor tabii. O beyle bir yaşap bilen okullar 30 yıl yaşap diyorlar. Yani Avrupa'nın bir şehrinde bir yurdunu o iki kurs bir hepte bolup görsün. Devlet targar. O da abi iki tarafım gidiliyor. Hükümet tarafım gidiliyor. Ben apadiste dipiyorum tarafım gidiliyor. Bu datları bilemiyorum. Yo saparasız beydip gururun verseniz o ikisi ayrı bir zat mı kan diye. İkisinin hem götü çat olana ayıp geçmeli. O yani ağdı yani dövüş değil ya. Anla. Danışıklı dövüş diyorlar. O danışıklı dövüş değil ya. Danışıklı dövüş meselesi. Şeyle. Sapara bir soru nemesi var da bu aslında kan o cevabı verildi yani. İlleşlerimiz sonra koşulan olmalıdır. Bu nimetin okap bilen kalan okap bilem ok. Ekranınız doğal açılan nedir? SSR yıkılandan soň diýenäm üçin kommunisti ýurda prezident bellediniz we şonuň bilen reforma etmäne synaşdyňyz diýäde. Bunu ýurda prezident bellän adam ýok, gaýtam ýa-ni ýuridik iş gozgap, şonuň prezident bolma haky ýok diýip onu alym berdi salypdyrlar. Şonuň prezident bolmasa o mümkin däl diýip kanun boýunça mümkin däl diýip soňra o bir kwot iza çekilipdir, soň ýene täzeden edip onu ýene getiripdirler da. Yeme bu gurrundu ören 92-nji ýyl ne iklim diýen ben menden kiçdi o şowat Adalet Ministrligiň Justitia notarial nemelerin nemeti adeliniň başlygy, glavkatynyň başlygy. Şoý ýa o şonu interview alýarlar, o da aýdýar. Kanun boýunça ýa-da prezident bolup bilen okdy. O sebäplerden burkady, ýani bu gaýtalap oturmaýyn. Daýan jurnalyna beçad etdiler de. O şondan soň o iklim fa işden aýyrdylar. Bir kaýyn içinde biz onu ýemediginden bilem doktuk. Bizim onu toň eşitdik de. O. Ýöne 3-4 ay geçmäne täzeden taýlaw etdiler. Şo ýyllara teredip görseňiz, o bir ýyl geçmäken ikinji tapar taýlaw bolandy. O prezidenti Türkmen halky taýlady, biz goýmadyk. Damaşkan taýladylar. O taryh şol. Tans etdiler ýa-ni uly ýylyň serdary diýip saýlany diýip onu. Kim etdi o tansy? Onuň ýanky ýeme jemgyýetiň içine galam gahrmanlary diýeň, dörejili adamlary şolary birýärdir. Bu da şu targaçlaň nemetindedir. O şularyň dilinden şolary uğurluk edýär diýip bir ýerde eşitdim.
O ikisi doğan oğlan yalaktırlar. Doğan olmadılar o. Yani jurnalistler vardır, yazıcı şahirler vardır, apolitisyonyerler vardır, partidaklar vardır. Ne şu targaçlar uğurlu etti, ediye, o reformu eden ok deyip, o şulok dillerinden ne eşitip bildiniz? Hmm. Yok. Sebebi benim gökten yol yatıyor diye. Keminen. Son demesi var. Tetir var. Hmm. Niýazyň diýe ýakasyna 3 burç o neme de dakanmışlar göz değmesin diýip ýaşa döwürler. Ay onu ben aytmayın dedim dinlemeyen ödünüz içinde yaşap gördünüz. O bize köp döwürün daşında geçirdik. O başyny siz Onun giden bir yalakalar atıryadı. Onu Hudaya. Yani, peygamber oluyordu. O sahip hep bilen onu. O dünyayı verdiler. Hmm. O bizim son işgari, son demeti yağlar edip görkecek kolum yani götlerini yırttılar. Onu kağıt, adamlar mecburi gerek kolum nemediler de. 89. yılda o ben basacak olup gördüler. Her sanak üstümde ugalığım iş vardı kemine. Hmm. Normal o hılap kovuydular deyip o Sovet Soyunu'nu bilmeyen yoktur. Şu durum. Günne nemeye atmayadım. Daprosa diyen. Hmm. O Sovet Soyunu'nun yıkıldı. 89. yıl çöktü. Onun Agroprom, Gos Agroprom, onu dargat başladılar. Ve yaşap bilen o. Onun bir abidneye açtılar. Türkmen Agroprom bir robot götürüp. Onu beylek ministerstveleri ayrı ettiler. Hem becetler. Plan upravleni yalak ministerstve yalak ettiler. 7 sanak neme döldüler. Onun o payda geldiğini general direktör et bellediler. Bellecek kollar. Onu şu oğlunu vermesen bir gidecek geldi. Tabii o tadı işler yalak derler. Hiç ne de işler yalak derler. Tabii yıkıldı. Hmm. O bank sistemati işlerini o kütüverler dargadı. O ayda 30-35% inflasyon vardı. Yöneticilik işlep bilen o. İşlemesi mümkün hem derler. Tabii kâvir yerlerde 60, kâvir yerlerde 40-50% hem de Republikalı çok öndür. Hmm. Ama sonra ne gerek olup alırlar. Böyle ne olur başladık. Oturucumuz yoktu. Telefonumuz yoktu. Kemin inanmazsın. O bir yerden köyüne stoğul tapıp, iki tane oturuş tapıp, iki volu oturduk. Bir hep de şey oturduk. Hiç iştahımız yok. Ne abarotun teresto diye de, yani sermaye başlamak için sermaye de vermedilerdi. Şu da yok. Yok olan son veren oklarda. Hmm. O. Ne? 2 yılın içinde sonundan yine de o hocalık ministerliği yani Gotagara Prom'da mullokan neme oldu. Mecbur olurlar. Hmm. Yani bilen sabit edince girip koyulan adam da hiç vakit niyaz bilen şeyler görüşen yerimem yok, görüşen yerimem yok. O bir ne aylak tanıtmayanlarını bilem yok. Onu yani o taraftan tanıtmayanlarını bilen çok şeyin görür demeden o. O bir de son 8 tane minister var. Şolun 7'si bilen sabit edince geçirilen, ben bilen sabit edince geçirilen o. O gödüğe geliyorum bilen o. O. Hmm. O gerek kolonda kağıtı neme diyorlar. Ha, onu dikelden sonra bunu da molya diyorlar. Hmm. O bolyan ortağına görün. Gördünüz. O biz şu at görün diyemedik. Şu at deyip biliyorsunuz gördünüz. Yani molyanın.
Yani Türkmenistan, Suat, Singapur'dan ya da Finlandiya'dan kän üstü bolýardy. Bolmalym. Ya hem mesatlar vardı şoňa. Hmm. Ya sizin betbaççylygyňyzyň düýp demeti ne şu targaçlardyr. Yani şulardan sonra reformanı näme etmediniz? Ya iqtisadiýata jogap beren adamlar bar. Yani iqtisadiýat boýunça zampretler vardı. Hem bir jogapkardyr şu näme? Bu nemäni desat jogapkar hökmünde görkezjek bolýarlar-da. Hemme ýerde de ýa Berdimuhammedowlere. Indi ýanky Onu bir tutuş Berdimuhammedowleriň maşgalasyna üýşürip alsaň, ýanky Berdimurat Rejepowiň nemesi eden okda. parmağına Aa. öyle gülüyketinde pırlıyor. Recep ben utan yani Recep ya Berdimuhammed bir tohum bilen parmağının üstünde pırlıyor şu anda pırlapmıyor. Men tek orsa yetmän ka bu bolýan zatlar. Yok yani orsun adam. Aa. Makarov bilen demen arasında kıl geçenlerdir Berdimuhammed. Nem Rejepowiň mi? Makarov Berdimuhammed Recep'in üstü bilen deme diyendir. Ya da şoňa meňdeş ýene de bir tane var. Yani Makarov bizim döwrümizde sneakers satýardy. Onu bize gelýärdi, getirýärdiler. Git o niýde satsam şonu satýardyk onu. Halnalaryň ýanyna gitdiler-de. Halnalar bulan adamlar. Militer tutar gowy. No. Şeýle. Ýalňyş tanadýalar onam ýöreýdi. O ýalňyş tanadýalar bu sebäbi. Şey etmeseler sahna bozulýar-da. Sahnanyň oýunçylary. Ýöne aslında bozulmasyna bozuldy. Çıkalgalar hem ýok. Çıkalga. Yo bu yankı bu gidişadın dönüşü yok da. O tarafa eğrilme mümkünçülüğüm yok. O dinde bir mümkünçülüğü var artık halk hakikattan oyanman, sowatsız, nalac edeyin olup yaşama devam eden olsa buların hemme zatı tutuyatı yani o başa varmadı bu kanıya. O isteyenim sol. O isteyen şol şonun için sowatsız ya da daşında yine talavançılık edip görürler de işlemek, yani kazanç etmek için. Trilyonlap baylığı taşlap 200-300 dolar için daşında gezip görürler. Yo yurdunu kurusun gelmeyen olsa şeyle olmalı olur. Hem o canlı başka biri gelip kurup vermedi. Onun şu değerli adamla kadri demeti yoktu da. Yani intelektüel demen arasında da şonun alaktır, halkın arasında şonun alak. Bir bilgili, işini bilen adam bir devleti giden yetkilerden ya betbaçılıktan gorap bilendir. Biri o mümkün etti. Ne yönü bir elementar netide ne Türkmenistan'dan basal ne şu köl var ya köl. Totak 5-6 milyar dolar yere öndülürdü. Sonra ne bilen adam bunu etmez. Mesela şorsu bir yere aktırmadı değil. Mesela şu şorsu etmemezlikte şorsu gerek gel olur ya. Yuma da gerek gel, demetme de gerek gel. Paktanek ben o zaman 50% daha da yaşam. Çopulu yönü alma bilme, ya hünere yatırdılar. Pahtana geçtik sapara şalık görürler ha soňky 10 yıl 15 ýyldan bäri bular durman. O cehaletin edip bileceklerdi kendine. Pahtadan o 3-4 esse ha servet sayalı ya toprağa. Cahillik sizin üstünüze çoğdan düşmandan hem hop bulur. Cehalet şeyledir. Yani sizi üstünüze düşman çoğup sizi geda etmedi. Birine kul etmedi. Cehalet etti. Öyle düşmandan hem vermedi.
Hmm. Cehaletin bedeli şudur. Oyun Ödem bu zatlan adını aydan oklur, bilgeçin aydan oklur. Hem de oğurluk için ediliyor. Oğurluktan bir zat düşendir, düşen oktur, ellerinden tutmadık, sıra tutup göremiz ok, demedemiz ok, olun yönü. Devletin kuruluşu etmesi, bir zat kurması, nemetmesi, dine oğurluğu için, başka hiç saat için gerek zat derler. hmm. Onu hudusi ektir ediyor. Devlet adabriyam diye, yani tasdiklap bilir, notarius fonksiyonunu yerine getirip bilir. Ben karşı değerliyip bilir. Bu oğurluğum değil yani bu sözün özü yanlış. Talançılık bu Sapara. Oğurluk demek eyyem gizliğin duran zadı gizliğinlikte alma oğurluk değil ya da. Bu gizliğin değil Sapara. Bu açık kurup yor aeroport kurup yor. Yine ne yapıyorlar? Haysi kuron zadı Hmm. bir manat peyda getir. Hmm. Devlet kuronda şeyle oluyor da. Haysi kuron zadı. Her zat kurduk diyendir. Haysisi bir manat Türkmen'in hadinasına giydirici getirdi. Şunu aydıp bilirler mi? Aydıp bilmediler. Evet, yok. Yok onu da aydıp bilen yok. Hmm. O durdu karanki alak buhalteriyan yok edenin ulen onu bilmeyendir ötmelerler. Hmm. Bunlar şol durdu karın betir bilen işlerler de. Yani statistikan yok ettiler, açı otması yok ettiler. Hmm. O hadina yok. Hadina gerek deyip yani, şunu talabım yok. Kemin olurdu. Yok. Hadina cüvleri. Hazine özlerinin elinde. O hadina cüvimiz diye. Yani şular bilen işleşip diyorum, ticaret etmiyorum, yetkiler var. Bu da ne şu tipten demeler. Öyle hem de şulon tuvurundaki şular bilen hasır kusur edip bilen adamlar ticaret edip bilen. Aslında içindedir şunun alaktır. Pulluca dururlar. O 5-10 tane adamdır. Cahillerler. Ölümen cahillerler. Yönüm önü cahiller. Cahilin eline pul düşönünü neyle kolyanını bilen maskalalarını todar. O da todar onu öğrendi. Artık çoğulunda da koyup gidecek adımız yoktur. Onların dayılarsın zaten. Biri triyekkeştir, yeni biri yeni vırdattır, yeni biri başka vırdattır. O alım plandat bolup görünüyor. Tötenden, teyrandan yanlışıp boluyandır o da. Yani, köçelerinden başka bir yere geçendir. Yani, yok çoğurlandırlar diye. O ödlerinden bulmalılar. Yani, şuna karşılığı bağır adam olsa, çıktığını aytın. Sizin öğrenin, ne şulon avtobiyografiyalarını, 90 yıldan beri, o yani iqtisadiyet boyunca kim zampiret bolupdur, kim minister bolupdur, o kim birjan başlığı bolupdur, kim ornatary bolupdur. O şolon avtobiyografiyaları näme? Şolar jogap berýärdir. Ya 30 yıldan soň Saparagy reform etmeli diýär. Dip geňörüp bilersiňiz. Bunu ýöne 90-njy ýyl aýdylmalylar. Edilmeli zatlar, aýdylmalam däl. O edilip başlan zatlar. Bular şoň başlandan, badygynam bir ýerlerde ýazan pozun ýerlerim ýok kemine. Yön Onlar saat Sapara nereden yazılsın? Yurt Orsun elinden çıkan o. Yazılması için çıkması gerekli. Yankı yazan vardır. Sapara yine biz hazır yankı tarihi nemeleri keşfettik de bizim aydiyan zatlarımız. Muhammed Kulu Atabayev ondan sonra Muhammed geldi fiyalı adamlar aydıp yazıp gidiptirler ha. Şoların yazan zatlarını hazır şu vaat okuduk yani şu vaat diyelim. Yakın vaatlarda. o da Türk basanyň näme Onun da iň soňa yazanlar bar. Hatta yine Ors imperiýasynyň tarih yazan wagtymyz nädip yazal diýip bunu beýdip ýasa o gaty aýylgan çöne hakykatan şul diýär-de.
O nädip bermeli Hmm. köpçülüge diýip aralarında tartışan ýerler hem bar ekende. Ýene basmaçylyk Bar meselesi men boýunça. kemine ben soňky 30 ýylyň görürüň Yo, diýip. Sizin hı. garaşsyz diýip aýda kaldyrar Ha, üzünden o adalet hem aýdy. yankı 92-nji ýyla çelli şansyny gaçyrypdyr da. Ondan soň bolmaýar. Ýöne şu döwürlerde ýazan bir nemeler bolupdyr. Sapara aýtjak bolýanym, çykmandyr da nemäň aslyndan Ors imperiýasynyň. Ors imperiýasy hem ýurda ine şu yankı targaçlar diýilýän adamlara siz saklaň. Ine biz sizin üstüňiz bilen neme diýen bolmaly, başga bir ütgeşik neme de ýok. Bir sonra O su meselesi gelecekten ähil bolar diýe. Bildiňiz. Diýeme gelecekde gaty kıyın olur. Sular olsa hiç hem olmaz. Yani ben şu atki gidişat var ha. Bunlar gönü katastrofa var yalnız öyle bir küçük yılın içinde. Şu adam gatılı problemadır. Yani gıygırıp demedip gören oklar olun. Tehdit ölüyorlardı. O tehdit ölmedi problema değerliyseniz o işte bolmadık yalak. Yani bunu düğümünden kayda nemeler bilen çözülmelidir. Türkmen su problemini çözmek için regionda en güçlü devletlerden birini öğrenmelidir. Sonra öğrenmen su problemini çözmek. 3% suwumuz var ya aslında bizim. 97% aslında. Hem medadımız komşularımıza bağlı. Yani 97% su meselesinde. Bunu komşuyum bilen adam yalak birleşmek için bu için olmalı. Avrayın olmalı, ağramın olmalı. Hem siyasi, hem beyleki, hem iqtisadi, hem meselede çözümler var. Güçlü olanı saydar bu aydan da demir şu yardayında. İlkulak güçlü bolacağını bolmayacağını tartışmamız gerek. Yani güçlü olup bolýar. Iqtisadiýatyny dähilekde geldip bolýar. Daş siýasatyny dähilekde geldip bolýar. Bilen bu topun meseleler var. Son meseleler çözülen soň suwum çözüp bolýar. Emmejetinde akıl var ýerinde çözüm var. Näme Ýewropada näme resurs mu var misal üçin? Iň gowy medeniýetiň günümüzdäki günwatar diýip adlandyrylýan medeniýetiň doğulan ýeri ýaşap duran ýerde şu. Yok, yeme kemine berde problema hat düýplerek bizim cemiyetimiz akla karşı, akla awlaýarlar. Akla değer ya da hormat neme de yok. O akıl bulara önüp şeyle canını verip nemedik birdat edip vermelmişim. Sonra ölüp gitmelmişim. Diýilen ýalak bir Türkmeniň nemesinde sozatlar goýmandyrlar da. Özlerim ne 30 ýyl akıl awladylar. Ýöne olary iki tarapdan o halkyň içinde de bir biýabra edip neme diýerler de. O tarihin önünde şu iki taraf gowa adam diýse tariha da gowa adam bolup geçmelmişin. Erwede adam diýse erwede adam bolup geçmelmişin. O Türkmeniň orary ýaly haýatyny var. Ölen adamın gowa adam soň sapara ona ýadynızdan çykarma. Ölen adam şu erwet bolsa da şoňa kritika hiç saat bermeliler. Ine Niýazow gowa adam şu wagt ölen üçin. O taraplar hem var da. Yani cemiyetiň tabulaşdyrýan bir nemeler hem var, häsiýetleri. Halk öz bähbidini bilmeli diýär. Ýoksa her milletiň içinde de o diňe öz bähbidi üçin umumy halkyň bähbidini aýagynyň aşagyna depklejekler o bar diýär-de. Yeme biz biriniň baý bolmagynyň nemedem yok, onu karşım değil, gaytap taraftar. Her bir Türkmenin baý bolmasynyň tarapdary. Ýöne biri pul kazanjak diýip
o milyon adamın kazancını, geleceğini yok etse, ne biz sozatlara karşı. O şulon uğurlan pullarında da gözümüz yok. Şular bir man doğurlap 3 manatlığın peyda eden ortalar sonra da gözüm bilecek de. Bular bir man doğurlayan milyar manadı delil olup gidiyorlar. Biz ne sozatlara karşı. Cahil şonu diye. Bulon cahilin eline hüküm düşenini ya da pul düşenini sozatlar ediyor. Yani cahil vakşıdır. Onun bular yani pul düşenini kadın sahip olan adamlar vardır. Pulunu harcaşlarına seyredin. O çağlarını yetiştirişine seyredin. O tövürüğüne palajitin tesirini seyredin. Yani şolar öz nemeti bilen yetişen adamlardır. Bular şol adamlar yok edip gidiyorlar. Onun için öndürücü adam öndüren neme yoktur. Türkmenistan'da bir maşin çıkartmıyorun Davut fabrik var mı? Tekerini çıkartmayan fabrik yok. Ova. Täze Türkmenistan'da targaçlar bolup bilir mi diye. Bolum. Hem biz yani Tövdöger'in karşısında değil. Yani Türkmenistan'ı idare eden Tövdöger'in karşısında. O Tövdöger'in olur, targaçın olur, beylekten olur. Yani şon halkın kanının hasabına cesedinin üstünde top nemedip, tant edip pul kazananla karşısında. Men sapara hazır ildeşlerimizde şeyle bir soru dören olmalı da. Yine siz hazır targaçlar gurrun verdiniz. Yani bu targaçların tebiatını gurrun vermediniz de. Yani aslında nemeleri Gurrun vermeliler. şonu men hazır nemedip bereyim. Açır soğular gurrun verdiniz velin. Şeyle bir zat vardı. Şu atkıyla adın sanan Hoca Muhammed, yani belli bilinenler de Hoca Muhammed Muhammedov, Berdimurat Recepov, son yankı Ağa Hanif deydiniz. Başka bir topar var. Hem mezetini ben adını ağda oturmak yok. Bana da kağıtın adına bir adına çıkar. Yüzünü gördüm tanıyan. Şul adamlar yankı targaçlığı Ors imperiyasının şolar şotaya oturdup yine yurdum. Biz gazını, neftini alyaz. Siz hem mezarını doğrulap beriyaz. O taydan hem size hak çıkıyor. İçinde size yine Berdi Muhammedovlar yağlak bir maşgalağını saklan. Şonun yağlı adamlar nemedin. Şonun yağlı bir sisteması var. Türkmenistan. O targaç deyip bu hak etmanide değil. Onlar Ors imperiyasının targaçlarda. Kızıl demeler. Bizim kızıl targaçlarımız vardır, onun kızıl moğolluğumuz, işanlarımız, toplumumuz vardır. Kızıl. Yani kızıl Sovet dövrüne yetiştirilen, Sovet dövrü için yetiştirilen demeler vardır. Moğollu müftü, Sotogorok demeler vardır. O fikir elçilerim şunu alaktır. Yani narrativi, halkın içinde narrativi şolar veriyendir. Şoları halkın içine salyandırlar. Yani abay siyaset edin. Meçhitlerde de atlarda görüyensiniz. Şolar kızıl moğollular şolar. O iş dünyasının arasında da vardır. Onun ödlerim bilen o köpüsü. Yani günlük şolun arasında kovu seriyalar ediyorlar da ondan yani son yine de bir zat var sapara. Yine şu Ors öz targaçlarını yurtun içine yerleştirse son şu yurtta önümçülük bolmalı, yani ön alınmalı elmi dama. Seya önüne almasalar onlar çığmalı çıkarıp bilen oklar. Çığmalı çıkarıp bilmeyeler. O çığmalım onun yani bilgiye, bilime talep görüyor. O talabım taklap bilen ok. O gelişiye sonum seni o batya. Yemeti şol. Şöyle yine bir soru var sapara. Täze Türkmenistan hazinasını kimler dolandırmalı? Türklen näme üçün hazinasına prezident el urup bildi olan adamları bula satıldı mı deyip bir soru var. Şimdi men bu sorunun demesine mehanizmini biraz düşündüm mü kendi yani. Şeylere cevap verilmeli son saparası özünüz
Nämäni berersiniz? O men nähile cevap vereceğim Hawa ayıp ben. ne hazynany kimler dolandyrýar diýip sorasaňyz, hazyna birinji hazynanyň nämedi? Kanun bilen, konstitusiýa bilen çizilýändir. Ondan soň onu ýerine ýetirýänler ýa-ni hünärmenler diýil ýa-da professional ýa-da şu işe laýyk adamlar. Olaram bürokrat bolýandyr. Bürokratiýa dolandyrýandyr. Döwletiň hemme edarasyny bürokratiýa dolandyrýandyr. Hatda günümizde e-döwlet diýip bir zat bardyr. E-döwlet aslında bürokratiýadyr. Bürokratiýanyň elektronikleşen haly. Ýa-ni ol zawodlarda adam ýerine robotlar işleýändir günümizde. Adamlar iş sığalýar, robotlar olaryň ýerini tutýar. Olardan has gowy işleýär. E-döwlet hem şoldur. Bürokratiýada käbir ýerleriň robotlaşmasy diýen ýaly. Şonuň ýaly munyň özüniň bir politikalary bolýar, hazynanyň. Mysal üçin Türkiýanyň hazynasy salgyt politikasy boýunça ayakda durýardy. Diňe has köp salgyt näme diýär. Hemmesem şeýle ýöne bularyňky hemme zatdan her zatdan hawa almagyň näme ýoluny gözleýändir. Türkiýedäki näme. Ýöne Türkiýede näçin hawa satyldymy diýilen näme barda hazyna nämäni eline ýetjek. O satylmak bilen baglanyşykly däl. Konstitusiýa işlemese şeýle bolýar. Emme ýurtlarda da şonuň ýalydyr. Konstitusiýaňyz işlemese birinji eliňizden gitjek zat hazynadyr. O hazyna gidýär eliňizden. İslendik ýurtda da, ýani şo bir ýurtda konstitusiýaň işlemeýändigine dolu göz ýetirjek bolsaňyz, oşoň hazynanyň kim elindedigine näme bermeli, ine sapara mena şeýlere o diýmelmi kanýan bu. Ýeme hazyna ütköşük bir zatdyr. Yani Türkmen jemgyýeti bunu bilen ok. Ýöne beýleki içinde ýaşap ýörün jemgyýetler var ne şu Şwedde. Ben ne goňşymdan hazyna näme diýip sorasam, aýdyp biler öýdemok, sorak görüp, bunu ýerte bir sorak görjek şöyle diye düşkodan. Olar atlar bilen işleri yok. Yani döwletiň mehanizmi var. Men ekranyň aňyrtyna misallar berdim. Şwediýede bilemok 7-8 ýyllaryň köprä öýdýän şu nemede tsunami bolla Taywan'la. Tayland'la. Sonra Şwedlerden hem böyle ýeten kän bolly, onuň ýa-ni daşary işler ministrligi nemelik gowy işlemet diýip kän şikaýetler boldy, ölen ýeten tap bilmediler. Bu topar problemi boldy da. Sonra ýa-ni şolong ýa-ni kamera diýip bir zatlar bar. Benim gıdıklanıp görüm oktum. Şotayk konsilum ýalak neme çağırılýar. Hemme bu diýpeli nemeli adamlar otýur, jurnalistler, gazetçiler, beýleki media otýur. Onuň meclisiň nemeti, kameraň nemeden alyp barýar, on kimdigini jemgyýet kän nemeden. Omuly görünüp görän adam däl, akyl elminde mi görünüp görän näler, iş edýän adam görünüp görän näler. Şotayda yani bir taraf soru berýär, o beýleden kime soru degişli bolsa jogap berýär. Şotayda premier ministr otýur. O beýlekler otýur, ministrler otýur, hemmece jogap berýär. O kime jogap berýär? Halka jogap berýär. Onuň ýa-ni şol şunu Güneyatı bar yeri ýa-ni terine uý berýär. O ýemesi var bolsa parlament uý berýär. O cedalandyrma bolsa ýene bir ýeri uý berýär. Demedem. Ýa-ni premier ministrem o soraglara men şunu edetim belli etdim diýip bilen ok. O özüni aklamaly bolýar. Edem zatyn. Ýalňyş bolsa neme diýär. Hazyna hem görünýär hem görünen ok.
diýilen neme? Hazina, yani derin döwlet diýilýär manysy. Türkmençe şu manyda aýtsaň bolýar, onlar derin döwlet bolup neme däl. Ýene de bir misallar bereýin. Germaniýadan bereýin. Hat neme bolar ýaly. Siemens diýip bir kompaniýa bardyr, Siemens diýär. Bilýänsiňiz. Volkswagen diýip bardyr. Mercedes var. Ýene de gadim 3-4 sanak neme adam tutup bilersiňiz. O Siemens Hitler döwründe de bardy. Hitlerden öňe Hitlerden soňa şuňa. Nädip bolup bilýär? Bir siýasatçy gelip şoň üstüne çöküp bilen o. Ya bir KGB gelip üstüne çöküp bilen o. O siýasatçylarym da 4 ýyldan çalyşypdy. O birini gowruna ýaran ok, hani çökerjek ya batyrjak diýip bilýän. Ýok. Hadini şolor hemmesi gowraýandy. İldeşlerimiz Şweýetiýada da Volvo şol demokratiýatynyň ýaşulydyr. Ýene de başga da demeler bardyr. 100 ýyllyk, 150 ýyllyk ul şirketler bar. Sapara bizim jemgyýetimiz, sözüňizi böljek, uzaklaşmaňka. Bizim jemgyýetimiz ýanky nemäni hazinany içinde altınlar, pul durýan bir ýanky bina ýalap kredi o eýle däl, ýanky hazinany mysal üçin daşary ýurtlarda GDP diýip bir zat bardyr. Sapara şo taýdan misal bereli. Ýanky önümçiligiň, milli önümüň, ýurdun içindäki önümçiligiň bahasynyň adam başyna düşüşi hasaplanýar. Ýanky bu näme diýmek bolýar? Bir ýylda şu milletin her birisi şunça önüm edipdir diýip hasaplanýar da. Ine bu hazina bu. Misal üçin bir adam bütün ömrü boyunca ýaşasa, Amerikada diýeli, Amerikada bir Amerikan. Bir Amerikanyň iň arzan bahasy halkynyň ýanky 4-5 milyon dollardyr, iň arzany. Misal üçin Elon Musk'ın bahasy näçe diýip soram, şol adamyň bahasy. Buların her bir hazina, iň garyban, hazina säbäbi iň garyp adamyň bütün ömrü boyunca o 4-5 milyon dollarlyk önüm edip ýa-da hereket etdirýär-de ýurdun içinde. Ine Türkmenistanda halkyň gymmatlygynyň ýoklugy şondan. Türkmenistan hazinasynyň ýoklugy hem şondan. Bizdäki ýagdaý şu, ors gelýär, bizim resurslarymız var, alyp gidýär. Alyp gitmesi üçin hazina bolmaly däl ýurdun içinde. Säbäp hazina bolsa hazina dur diýersen ýere alyp barýar. Dip saklaýardy. Hazinany miň soň döredýän ýana halkyň özü. Şonuň ýaly bir aýlanyp bir bilen sepleşýän ýagdaý bardy bu işin içinde. Sapara şonu düşündirjek bolýar. Ýa-ni diňe firmalar däl, her bir adam hem şeýle. Onu diýme hazina bir kuruluş diýip nemetmen. Hazina ýanky salgyt edarasynyň bolmagynyň nemesdir hazina bir gapdaly bagyllar, Merkezi Bankam bir gapdaly bagyllar edilýär bolmasa da ýanky hem süýdüň, prokuroruň, ýanky eskeriň hem bejeti hazina şolar döredýär. Siýasy partiýalaryň ýani pullaryny nirden alýar? Hem bejeti puluny hazinadan alýandyr. Hazina ýanky bir öz başda bir aýry bir neme de däldir. Hem demeti ýanky kamu edaralary hem bejeti hazinaň bir parçasydyr, bölegdir. Bir sistem ýani döwlet sistemi. Bolmasa nähilek bolýar şu hazina nemeti işlemese. Siýasatçylar 4 ýyl 5 ýyl Anglysda çalyşyp durmalylar. O her siýasatçy gelenler ýani dünýä tersine çöwürlenýär hiç bir ýurtda. O 100 ýyllyk 50 ýyllyk planlary var, şu işläp duran. Onu kim edýär? Hazina. Hazina nemel dowamlylykdyr, ömürlükdir. Siýasatçy wagtlaýynça bir minşik diýilýär. 4 ýyl, kän orta 8 ýyl. O her bir siýasatçy gelende hazinany dargytjak bolsa, ýani işläp duran zady o gowruna yaramady diýip tozdurjak bolsa,
O çökürcek bolsa, o diýen etdirjek, ya pul getir diýip demetsek bolsa, yani o döwlet aýakda durup bilmeýär. O tiýadatçy gelir gider. Olaňam funksiyasy var. Hazina şolaňam bolmagyna da interes boldy. Sebäbi jemgyýeti bu zatlara Aslında neme de sapara, yani hazine bir medeniyetin en kamil ýagdaýa gelip bilýän görnüşi, kamillikde. östürýän görülüşi. Yani yeni Türkmenistan boyunca bir üýtgeçik bir zat aýdyp beren. Döwlet sırrı, bu gaty uly sırrı. Türkmenistanyň iň esasy baýlygy newit gaz diýip berdiler. Ýok. Iň esasy baýlygy gündür şu çölüňizdäki toprakdyr. Çöl. Garagumdur belki de geljekde. O garagum çölüdür. O ödem kan demelerde ýokdur. Adatdan daşary. Ödem şeýle ulu baýlykdyr. Yani aklyňda bolmasa ulanyp bilen ýok. Hazina bolsa şonu ulanyrdy. Hazina bolsa sizin todap ýatan çölüňiz bar. Deme ýa-da aýlan ýeriňiz. O şo taýnam ulanyp bilýärdi. Hazina bu professional demedir. O şu wagt yer paýlanjak bolsa, Türkmeniň akly bilen o suwly demeli ýerden alar. Yani bilgili adam çöl alar. O son onun nähile kazanç edip bolýany son görürsün. Şo çöl size suwum getirip berer, pulum getirip berer, başga da adam. Yani, aklı yok. O aklın düşmanı otur döwletiň başyndan. Yani sistem anlaýar şol. Aklı yok etmek diýilen. O aklı yok etmek näme? Bilimi yok etmek. Bilimi yok etsek aklı yok bolýar. O tecrübeni yok etmek. Tecrübe näme? İşläp duran fabrika tecrübedir. Şonu nemetden üstüne çökdüm. Bir milite gelip üstüne çöker ya. Yani prokuror yani yeni burada. Bırak oğurlat deyip çökedi. Bu näme oğurlap bilýän? Öde darada. O yok bu döwletiňki döwletiň bolmasa Şu döwletiňki diýip takýanlaryň sebäbi şoluna. Yani şu taýlarda ýatýan. Yo döwletiňki diýip bir neme bir gaty gülkünç bir zatdy. Döwlet o kim? Bular üçin gülkünçde, bular üçin bahana. Sen üstüne çökmäne, taňa oğurlat diýmäne. Döwlet hasabyna geçirildi diýen bir söz bar. Biz bolsa ýa-da hazina geçmeli de, ýa-da bizim nemämizde. Ýöne bular döwletiň hasabyna geçýärmiş. Döwlet kim? Gurban boly. Döwlet hem gurban boly dip görkezýärler. O şoň jüzüne var. Allah. Gurban bolyň bu zatlara akly ýetmeýär. O sahnaya çykyp gelip gidip berdi. Üýtgeçik bir ýagdaý bu bolýan zatlar. Ýöne bu jahaletiň agyr başy dünýäde gülkü, ýöne bu gülkü bol halkyň betbaççylygy. Bu blokgaran adamlaryň taýan hojagy ýok. Bu ödem ýaly kamty kän gyryp ýörenoklar akly adamlar gyrýarlar. Gerek adamlar gyrýarlar. Bir zat edip bilýän adamlar gyrýarlar. Etçi adamlar gyrýarlar. Şonu etmeli sapara neme vardı yine o Farabi var, İbn Rüşd diýip İslam alımları diýendirler. Goşadyrnak içinde ýöne. Şey diýip eýe çykýarlar da ýöne şu adamlar şu zatlar aýtdylar da ine sizin ýaky gyrýa diýen sözüňiziň gelip çykyşy şo taýdan başlaýar da. Ne Farabi'nin bir sözü var. Şu diye cennete gidip yaşayacaktığına inanmak en samsyk bir zatdır diýär da. Şu cennete gitme inancının özü bir samsyklıktır diýär da. Has düşnükle edip demetsem. Bunu Farabi aýdýar. O otda yanacak adam mı? Yok son sapara buları hemmesine yankı sürgün ettiler, kırdılar. Son İbn Rüşd var. Yankı İspanya tarafındaki nemeler. Buların hemmesine hazır sorasan bizim İslam alımları diye buların hemmesi kapır aslında. Özleri ama diye. Şu diye Müslümanlara men düşünem ok diye de yine hazır önümçülük bilen bağlanışıklı yerine geldik de. Şu diye öyünde diye 3-4 tane ayal var diye. Bu ayallarına hiç haysın köçeğe de çıkaran oklar. Bir erkek var. Bu diye işlemeli diye. Şu 3-4 ayalan bakmalı. Son diye
yalan, oğurluk hemme adam edip barya bu diye bu çıkarsalar diye ayağlam iktisadi neme koşsalar hemme za çözülüp dur diye bu Müslümanlar gatı ütköşük diye de İbn Rüşd diye buna. Son sapara yine bu adamların hemmesi İslam düşmanı bulara neme deyip at koyuyatılar. Söfastiye diyorlar bulara. Nemeler okusanız katıken neme vardır. Şu adamları nahil kritik ediyorlar. Bir görseniz ben okudum ne şu köne kitapları okudum. 10 yıllık kitapları sapara okudum. Ya akıl yetmediği alak değil bu zatlar yani adamların aklı yetiye onu yönü sonra gürleden okur da. Ve gürlenler son öldürdüler ha hemmesini. O öldür. Nemenin İbn Sina'nın muallimi çölde şolardan kaçıp susuzluğundan ölüp kuğrap kaldıra. İbn Sina'nın muallimi Müslümanlardan kaçıp o çölde ölüye yani kovalayalar da tutsalar öldürecekler. Olam kaçacağı yöne susuzluktan ölüye. Hazır sorasan neme diye de onların demesi yöne sizin yankı aydan akla düşmanlık neme siyaseti şol dövrden geliyor. İslam'ın içinde O İslam'ın içinde değil, İslam'ın sütüne sapara. Aklı düşman olmak İslam'ın sütüne. Olan bizde şu an sink geliyor. Şimdi İslam dilinde din hükmünde men göremek şahsen bir imperiya hükmünde göreyen. Orsan bir imperiya. Şonun için katı hem mezadi menzeş. Ors imperiyası ile İslam katı kayan yerde kesişiyor. Şonun ýaly bir nemesi var. Yine akla düşmanlık diýen yerimiz yine şu taýlardan gelýär. Yönü akıllı şehir vurup diyor. Akılsız adamlar vurýan eken ona. Yeme men pikirimçe bular öwrentinin akıllı şehir vurmany. Onun yani ýola töndäki gala ojaklar var. Çok töwereklerinde şolary akıllı şehir vurdurmaly. Şu taýda gursundur akıllı şehirini. Göçürers diýäňiz-de. Ha yok ödlerini şu taýga yeter. Akıllı şehir guranlar ortalar. O ýerde yeter ol. Olyn ýöne. Tecrübeleri var. Akıllı şehir gurma tecrübeleri. Şu taýda ýoly töndäki. Doğru. Indi şoňa benzeşrek sorum bardy ine bu taýda. O topraklary şorlatdylar diýä sapara. Şorlan topraklary köp bolar, nähil ýagdaýda aýryp bolar diýä. Bilginiz bolsa aýdyp geçermisiniz diýä. Neme bilgim barken ýöne döwletleri diýen aýtjak gel. Biz aýdamyzdan hem onu ýetjek bolup ýören adam bar. Ne täze Türkmenistany gurursaňyz, şonu bazar ykdysadyetiniň öz ulu ölçegini çözer miken diýen öz bazar ykdysadyetini. O kemme adam çözüm bar. Akıl var ýerde çözüm bardyr. O yeter ki akla hormatyla goýun, emmejini çözýär. Indi o hazynany emele aň ýöretse, has o haýyrly bolmazmy diýär. O haýryň nerdedigini bilemzok. Haýry bilemzok, welin ýöne. Häzirlikçe şeyle bir nemeler vardı onu benim cevap vermem yanlışam bolar ýöne men gören zatlarımdan aýdyp bereyim öz pikirimden. Emelaň o öňümüzdäki ýa-da belki de ýakyn geljekde köp ýerlere öz eline geçirjek diýänim erbet manyda däl. O nemeder ýöne iň soňy muny başda adamlar gurmaly da Türkmenistandakyny emelaňa gurdurjak bolup bermäň onu. İlk başına o adam gurmaly onun ýene. Ne hazine gurulan wagty nätedin günüňizem baýlygy öwrüler, çölüňizem baýlygy öwrüler, şorlap ýatan ýeriňizem şonam ulan şu taýdan dünýäň baýlygyny edip bolar ýalak ýagdaý. Hazine şoňa hemmesine daýyntyr sowundur. Şuwat Türkmenistanda tidin işlemäňde bir yani Davut fabrik eýeti bolmaňda, bir öňçülük oturtmaňda, ulartmaňda taraptar däldir. O ebebi olan nemesine karşı
O dikel diýen çaňyz o biraz şark aýlayan çaňyz görgüsini görürsüňiz, soňam belgiden alýandyrlar. Bunu bir däl, iki däl, 104 adam başyndan geçirdi 30 ýylyň içinde. Ýöne hadinaky terhi nedir? O sizin hadina sizden pul gazanyp size ýene-de size ýatyrýar. Hadina sizinki, sizem hadinaky, sizin aklyňyzam şoňky. Hadina da sizinki. Hadina niýde akıl bar bolsa, şo taýyp bir proýekt eder. Mysal üçin nemesinden bereli, gönü sapara mysallaryny berip düşündireli bu. Ine hazina iň köp saglyga, bilime, ýa mekteplere, ondan soň ýola berýändir. Doğru değil mi? Yani kommunikasiýa, internet ýene näme hemmese. Ve iň esasy şu zatlara ýatyrýar da, saglyk, bilim, deme. Indi şu üns verseňiz ýoluň üstü bilen pul gazanýar. Daşaýan, haritlar daşaýan. O mektepde harit öndürýän, o saglygyny bejerýän, o dürli injineri ýene nämesi, o jemgyýet bilimçisi, hemmesi şo taýlardan başlap ýetişýär da. O saglykda soň şol ýetişen adamlar o ýyr ölmesin diýip, uzun ýaşasyn, köprek o öndürsin diýip saglygyny bejerýär. O hazina var ya, hazina bundan köprek bolsun diýip ýene täzeden ýyzyny. Bu şonuň ýalyk bir neme, ýa-ni hazinanyň şahsy behbidi ýok aslında. Umumydyr behbidi. Deme, sizem hadina da sizin kolonda o taýda onu owurlajak, ýani emetjek bolma, hem özünden özü owurlanýarak bolýardy. Şeylere bir neme? Ne deme, Amerikan Fed vardır, Fed. Fed'in başındaky jöhüdüň adyny aýtsaňar kimin? Paul mu? Yok, başka garry nemeler var. Hava hazır yadıma düşmedi demesin. Ine şol adam yani dünýäň doldury şoň elinde. Dünýä şoň elinde. Şo taýdan şo owurlama nemesi barmy? Özüm yer aýda hepde de günne o tonlala doldur ýakýarlar. Inflasyon öňüne geçmez. Olarda bir üçin baýlyk diýilen zat hiç neme derler. Dünýä şolong. Hem benim şoňky diýen näme bolýar? Ne? Hadina. Onu elimi bilen tutorialagym derler, ýöne akyl ýöretmeliler. Şol ýanky siýasatçydan garaşsyz bolmalylar. Ýanky Amerikan prezidenti, ýanky Federal Reserve neme, pul bas ýa pul ber diýip bilýärmi? Näme diýär? Men öýde işim bilýän, sen öýde işiň bilýän. Her kim öýde işini etmeli. Şey diýär. Sen öýde ipen var. Öýde ipen var. Men öýde işimi bilýän, senem öýde işiň bil. Ýoldaş prezident. Şey diýär. Şol ýalak näme de geçendir. Diyalog aralaryny. Biriň der köpüniň elinde geçendir. Hadina garaşsyz bolmalydyr. Garaşsyz bolmasa hadina bolup bilýänlerdir. Türkiýe mysalydyr. Nätiz ýani biz Türkiýanyň içki işlerine gatnaşmak nemämiz ýok. Ýöne biz üçin bir döwletiň hädip o ýykylýanyň nusgasydyr. Şonu nemetleňiz dikkat bilen idarlaň, analiz edin. Goşuşmaň, nemetmäň biziň işimiz däl, gatnaşmaly hakymyz ýok, nemämiz ýok bolun. Ödem ýani şunu araplaşdyryp ýekýärler. Onu aýdyp bereli. Alhamdulillah diýip neme derler. Ödem gaty tempde araplaşýar, onu seredýär, görýär, beýnanýar, o çekladymyz ýok ente. Ýurda akla tapşyrmaly diýe soňra çözüp taplar diýip ýazypdyr bir ýyldaşymyz. Doğru. Soň şu neme ýadyma düşdündi hazina diýilende. Näme diýilýär? Ýyldaşlar
Şu kart bilen uğrayanlar var da käbirler uğradyp bilen oksa bir howpsuzluk demesi var. Onu tiz wagtdan o çözülýär. Bir Radar, o radar bir neme, nemesi vardı özünün bir howpsuzluk nemeleri. Yani aslında o nemeni gorap edýär. Bir tarapy gorýar-da. Şo bilen baglanyşykly. Soň ona nemelerini, o düşündürüşlerini uğrattık. Soň çözülýär o mesele. Yani bu iyi veren adam ýalňyşan wagtda käbir şertleri var da. O bir giden howpsuzluk nemeleri. Şolary alýar. Soň şoňa nemesi bağlı yetmese diýildi. Howpsuzluk nemesine bir ölçeği var ekene. O şoňa yetmese bu howplu diýär. Onu bildirýär. Ine şeýle pul geljek boldy neme diýip soň biz görýäs. Bank kartları ile bağlanışıklı bu ýerleşler. Beýlek nemede ýok. Ýöne ýakyn wagtda çözülýär. Şeýle, şonu aýdaýyn diýdim. Ýöne ilkinji neme uğradan wagtynız hiç neme etmeseňiz bolýar. Bu esasan hem şeýle bir ýalňyşlyk bar ekende. Ýerleşler bize ýanky hazina uğradan wagtynız dollar nemesinde durandır. Siz misal üçin 500 lira uğratjak boldum diýädi. Aslında o 500 dollar girdi bolýar. Siz dollarda hasaplap nemedi. Misal üçin 500 lira uğratjak bolsaňyz 16 dollar bolýarmy şu günkü nemede. 16 dollar yazmagyňyz gerekli. O taýda hasaplaýşy dollardan alýar, ýöne hasabyňyzdan lirany çekýändir ýa-da. Haýsy ýurtda bolsaňyz, şo ýurduňyzyň puluny öz hasabyňyzdan dollara öwürüp konvertasiýa edip çekýär-de. Şo zatlara da neme deli? Bunu durmuşa geçenden soň görüp başlaýarsa käbir kemçilikleri, ýene şo zatlar yüze çykdy. robot işli. O taýda da robotlar bilen düşüş bolýar. Yo biz internet nemesinden gaty uzakda bolanymyz üçin bir wagda girmesi kynrak bolýar-da. Şeýle, şonu demeden diýdim. O ýaderini knopka bolmasa garaşsyz bolmarsyň diýär. Ol yankı on Putin'e değişli. O biz Putin'e alak pikir edem yok. Ýaderini knopkasyz, garaşsyz bolup berenler hem bar welin ýani garaşsyzlyk meselesi däl. Öňürtde neme bolmaň gerekli? Öz ıhtiýarly bolmaň gerekli de. Ýani häzir garaşsyz Türkmenistan. Adat cemiyet bolmany, adat adam bolmany öwet etmeli biz, etmeli adamız. Adat bolman, adat cemiyet gurup bolýanlardır. Adat cemiyet gurmanam bir güýçlü döwlet bolup bilýänlerdir. O adat bolmak üçin erkin adat adam bolmaly. Ogurdan ogurlatyp görmeliler. Hoca diýýäniňiz Hitrovkaly lakamy Hoca Kör diýerler diýär. Gurban Ulynyň ministri wagtyndan şol näme? Näme? Bagşym umuman Ors bazarda diýär eýneşik satýan eken magazyn bar diýär. Şol magazynda gijesine gelip geyinip giderdi diýär. Men şol döwürler diýip dursoň iýize sowmandyr ýaly. Şeýle. Badar kom Hoca Muhammed, Hoca Kör diýýärmişler-de. Hoca Muhammed yankı Recep'in yankı protejesi olmalı. Yine Recep bir Muhammed'i barmağına pırlayadı yani. Targaçlar çok taşındadır. Şonuň ýaly. Ana şol yankı Hoca Murat näçe Türkmenistan iqtisadiýatyny dolandyrdy. Bir Badarkom bir döwletiň iqtisadiýatyny dolandyrıp bilýän boldy. Siz bunuňdan näme ady görmä. Başga nähile bolup biler öýdýän. Başga nähil bolsun. Şol neme orslara şonuň ýaly adamlaryň eline tapşyrmasy hasamatly da. Başga bir nemesi ýok. Şeýlerek. Soň dowam edýäs ýoşluk bilen.
Onun ýaly o öldürülen Allah Murat iyileşmizin täze Türkmenistanda mazaryny açyp sud ekspert edip bolarmy diýe. Edilmek islense edip bor. Bu adalet, Näme edip o bolmaz? adalet ministrligi, onun hossarlary ne Şu adam görnübem onu açıp görmäne Näme gerek edip ýok. Cesediniň hemme tarapy görüldi. Yani şonu şeyden adamla o ödünüm edip şuna meňde şerak edip da protestten näme edenlerini aýdarlar. No. Ya o ekspertiza ana şolar yani artı bilen aýdyp bererler. No. Şonuň ýaly bir nemeleri var. Yani bu näme diýeli sapara bu hemme zat ortada dur da onu täzeden o gaýtalap demetmäne gerek ýok. Ondan başga da näçe bir adamlar var. Näme kemine biz ýene de aýtmaly, zady aýdaly. Yani şu hökümetiniň barýan ýoly tüme 30 ýyl mundan öň bellidi. Şu wada hatam görnýär. Birinciden şular akyna huşuna dolanyp döwleti gurucu meclise tapşyrmalylar. O filmdäki hemme adamlary boşatmalylar. Jenayet edenen bolsa, etmedigen bolsa, jenayet eden bolsalar soň ar şikayet geler, süýt prokuror deriň o zatlar on günätini deriňär. Näme çäre görmeli bolsa görürler, ýöne şu wagt ähli türmeler boşatmalylar. O siz halky zynanda saklap bilmeýäňiz. Sizin hakyňyz ýok. Size bu haky hiç kim bermedi, beren ok. Bermelem däl siz ýalyk jahillere. Halkyň ykbaly näde bunan bolar? Şoň üçin şu zatlara dahyly bar adamlar otursunlar, pikirlensinler, çağalaňyz bardyr. Sizin çağalaňyzyň nemetine günätine galatymyz gelen ok, o adamçylyk etmek nemämizi öň plana çykarýar. Siz aklyňyza geliňdänin şu zatlary edin, öňaýak bolun. O sizden haýyş, men ýene de haýyş eden, soň eşitmedim diýmez ýaly. Soň sizi jatır ýakars. Etmeden. Hiç rehim, şepagat garaşmayan halktan. Halk dedi näme hak vardır. Şundan o zatlar ruhsatdır halka. Biz düşmanımızı tetkitledik, adını aýtdyk, o adretine görkezdik. Şular halkın ganiyim düşmanlığının sebäplerinden düşünür otur. Başka näme gerek? Tersini düşündürüp bilýän var bolsa çykyn düşündürsünler. Yok, biz halkyň bähbidi üçin etdik. Biz halkyň bähbidi üçin şu köýlü sallyk diýdiler. Halkyň bähbidi üçin biz şu aeroportu sallyk. O halka şular ýalyk bähbit berýär. Bu topor atel sallyk halkyň bähbidi üçin düşündürüp berdiler şonu. Biz oňa da garşy däl. Ýöne o zatlaryň hiç biri hökümetiň işi däl. Onu mu aýdýar? Bu diňe ogurlyk üçin, talapçylyk üçin edilen zatlar. Ne? Bizden deme, şolar ýaly haýyş. Kemine indi oturmaly jaňa diýerler. Az aldı entek wagtymyz var ýöne. Satışa çıkarılacak emlaklar ve toprak diye Türkmenistan'ın vatandaşı bolmadık adamlara satılıp bilinir mi deyip soraptır. Onu nimet karar meclis çıkarar. Bizim halkımız alsa o umkan yani. Ona da ruhsat verilse verirler olur. Meclisin kanuni kararı demesi gerektir. Yaylap boljogyny düzgünlüğün taparağadan sonra oturma, taparağa. Ol döwrüne görä ütkap bilýän bir zat ol.
Bu Şu gün nemesi vardır. Hı. Hadina ülen işleşiler hemme demediler kanun kada bu düzgün tertip o teredi vardır dehvidini delelini ölçer biçer. Yani hemme de hadina nimetindedir. Hadina katı bir akıllı bir kuruluştur. Ödem katı pragmatiktir. O bir köpük peydası olsa hiç yerde hiç vakit yitirmez. Ha, yani şu vakit yitiren soğum nungadanayın deyip bilir. Onun yani hadinan demesi devletini bağ etmektir. Hem yol bilen hem korumaktur, kepil olmaktır, güvenliği devlet avrayı da pul getiriyendir. O da bağlıktır. Bu devletin avrayı vardır. Önemli. Ulu bağlıktır. O sonum koruyan hadinadır. Hadina sizin kepen paranız vardır, kepen pulunuz. O dünyaya denizde kepeninize pul yetmez. Kâbirinize. O sonum garantori hadinadır. Yani hadinan yokluğu tevapli cetetler zaşarı yurtlarda o atı övliyelerde yatandır. Yani şu hadinan yokluğunun nemettir. Hadina her bir yerinizin eyettir. Sizin hadinan eyettiniz. Hadinan nemeti şodur. O peydalı olsa Mars'tan elinde de satar, kireyine de verer. Peydasız olsa vermez. O hopunu hem beladını ölçer, biçer. O bulatları tiyatratça, yani neme, diletant neme bırakmaz hadina. Bir profesyonel kuruluştur. Ticarette neme bol şey alak. Atı ticari nemedir. Hawa häzirki ýurtdaky targaçlar öz oturan, hawa şahasyny kesip oturan kem akyllylar diýä. Eýlerek. Biz olon kazanmatynyň karşıdaşı değil, karşılığımda mı yok, yani yan kaydışmayalak. O 1 manat kazanacak deyip 1 milyon demeni yakmak. O bir akıllının işi değil. Anlasında giden bir halk var. Bulon kazancı halkın cetetlerinin üstüne edilen, şöyle kanunun hatamına edilen kazançlar. Ne, şunu pulvadan böründür, katı bekbelletinler. Halkın cededinin üstüne kazancı ediyentiniz. O iyeniz, içeniz hem beceti haramdır, haramın boğur, onu burnundan getirirler. Bu halka katı samsık gördünüz. Yiğitler. Halk seviyalak samsık değildir, bu zatlara katı o düşünendir. Halk düşünen onu, yollarda oyununu şakal, nirek gidiyenini biliyentiniz. Ne sorunalak bu. Yollarlar oyunyandır, o sizden him gödülen gödüler. O dünyanın niretinde olsanız o tüstölödüp çıkarar, kuluğunuzdan çekip çıkarar, ayağınızdan çekip çıkarar. Gerek olsa şu taydı yok eder. O size Türkmen öz sünkünün üstüne, kanunun üstüne yeki köpe kazanç ettirmez. Yedenem oradan burnunuzdan getir. Yani şunu ben taparağı olup aydiyen size. Çoğu markasında ilmi tamam. Yani kemiğini ben aydıp bilecek memelem. Şu meselede. Hawa. O Ahmet Yesevi'nin baydan sözü var diye, din seçimdir, Türklük kaderdir diye. Mümkin, aydandır. Öyle. Onam kapırılan ederler bu sözüne. İşte. Öyle. O birden Ukrayna yeňiläýse de täze Türkmenistany gurmagy, koloniýadan çykmagy ýol tapylarmy diýä. Näme tapylman? Siz yankı gözüňde goňuňy ýetene oýdyan. Ýigitler. O biri yankı plan da torýatyp ol maksadyňyzdan ýa-da aýtjak. Näýlek näme bolýar? Bu tizinki. O yeňilse yeňilmese tapaw näme?
O. O şertli şertli orada olmuyor bu zatlar. Bu zatın şerti yoktur. Uçta şert de ol. O sen şu at uçta yalaksın Türkmen. O bahana ödleyen olsa bahana kendir. Düşmanı güçlendirir. Öyle ha Ukrayna'da Kurşova bizim gatı peydamıza gider görürsünüz yine. Evet. O, bu böyle olmalı değil de Avrupa'nın eteğinde uruş başlamalı değil de. Yine Arap yurtlarında ondan bunda uruş valyatı ullakın ses çıkan değildir yöne. Avrupa'nın eteğinde olmalı değil uruş sebebi o Avrupa'daki adamlar samsık değil. O tayda yaşayan adamlar samsık adamlar değil. Şu an dünyanın en akıllı adamlar yaşıyor da siz Mercedes biniyorsunuz. O yeni näme öyle böyle yine ağır senaatın merkezi hazır reçelliğiyle şeyle. Ağır senaat. Yine Hıtay'da öndürülen ya önümü öndüren fabrikler vardır. Yine şu fabriklerin teknolojisi fikri yine Avrupalıyınki. O özem Avrupalıyının hiç karışmadığınız nemeler vardır. O Gallandiya, Lüksemburg dedi, yine näme dedi, Şveysariýalyk gidecek yurtlar vardır. Ne şolaryň nemesi. Da akıllar bilen Hytaýda neme önümler, fabriklary işläp nemeler bolup duranlar. Soňra şu ýerde uruş başlatsaňyz nähil bar? Şeýle neme tarapdan seretmek gerekli. Bu taýda yuwaşlyk bilen çözmeli. Kän ullakan uruşa gitmesin, öwrülmesin diýip ýöne o Ukraina bu taýda gurban. Ukraina'da ýöne ýeň soňunda nemeli? Utuşly çykmaly da bu taýdan. Sen şu nemäni bermese düzelip bilmeýär. Toğra galaly kemine. O şu an başka soru yok. O şu daýa çelli geldik. Başka soru olsa da gözden kaçan olmağı mümkün arasında. Şeylerek umuman aýdylanda nemämiz? Ýöne bizim cemiyetimizin nemesine şu Arap kulturasy gaty zaýalapdyr da sapara. Biz hukugyň näme bilemzok. Hazinany bilemzok. O erkinlik, öz ıhtiýarlyk diýilen nemäni bilemzok. Şu zatlar bizim elimizden alınan yani orsam gelip şu taýin aşa bekegül bopdur da. Orsun eden nemesi ullakan bir nemesi yok. Taýda ýöne. Yaran söýlemäň aýypdygyny bilemzokmy? Hawa ýöne aýdyp gidibermeli sebäbi. O mejbur bolsam aýtmaly diýär. Demek kemine yalan söýleýärler de ondan. Senem bundan ok. Soňam gahary Yüzünden belli. Ondan gaty görýärler, senem bigirenýärler ondan. Näme bundan ok diýip demediýärler. O Elem gemine men kata gülesime melya ağladım melya bunun bolşunu. Ýöne aýdyp berýän zatlarymyz bar bizim. O akıllymyzdan ya kän bilgilerimizden däl. Yani Ýewropada bu zatlar 5-nji klasda ýa ýok okudylyp öwredilip berlen. Şu jemgyýetiň nemesinde ýa çala gözüň gaçandan bu zatlar yani Haniyatda pawmalçan mi diýerler da wortlar. Dedim çıkan ben düşünükli zatlar da. Aýdyp berýän zatlar şu zatlar. Ýöne sizin prokuroruňyz yani näme salam haty ýazyp bilmeýänini orta çykdy da. Öldürülen ýigitde ýazan hatlaryny okak gördüm kemine. Prezidente ýazypsyňyz diýär ýöne biz jogap berýäs diýip başlapdyr. Başa şeýle başlaýar. Onuň soňa
Bulan O da bujar. ödüyadan değerler, yadyancısı vardır, yörütü, o in akıllılarıdır. Hmm. Yani o prokurora yani talabatın yap bilmeliler. O bilim dereceleri ortada. Ay kolun çekendir insana. Şular bilen, şular adamlar ıkbalını çözüyorlar. O birine atu diyorlar, birine 25 yıl ketiyorlar. Düşünüp biliyorsunuz mu siz? Haydi cemiyette ne aylık yaşatıyorsun? Hmm. O başınızda oturanım, diş doktoru. Hmm. Türk bunun dişin ne olur? Öykünü opordular abla. O orta yaş, 45 yaştan geçen o, eminim. O bizim yaşımızdaki adamlardan adam almadılar. Hmm. Doğruyan o dünyada diyorlar. Yektuk yeri etmiyor. O yurdu neme vurdular bunlar. O siz pul kazanacak. Yani bu halk siz pul kazanayan deyip ölmeliler bu halk. Ondan size o pulu yedirerler mi? Bu halk ne yapmış? Böyle hor vurdunuz, har vurdunuz. Samtık gördünüz. Gelişiksiz oluyor eminim. Kayıt tarafına veriden dedi. Gelişiksiz bolýabilin bular şonu normalleştiripdirler. Bolmaz zat ýaly edip halkyň agyna siňdiripdir. Häzir ine şu wagt şol prokuroryň ýazan zadyny görüp Türkmenistanda ne döwletiň bardygyny görüp bolýar-da şo hatdan. Ne adalatyň hawa ýokdugyny we bolmajakdygyny mesela para geçen gurrun harfi. hawa hemme zady diňe töhmet ne ölen adamyň üstüne eýýän töhmet atyp başlaýarlar hatynda. Ýoksa soralan zat o däl. O soralan zat bu adamy näme üçin öldürdüňiz diýip soraýar. Dergen O deriňäň diýär. Ýok, o narkotik alanmış da, eýlemiş de, beýlemiş de prezidente ýazypsyňyz, o ine biz jogabyny berýäs. Ine şeýle bolupdyr, ol ýa-ni öz-özüni öldürüpdir. O tramadol içipdir. Ýene näme diýär? Tramadol içen adam ol, ýatar ol ýerinden turman. Bu şey dip öz ýa-ni sırtyna çüýşe sokarýarlar tramadol. O nähil nemesi var? Özüne elektrik. eline şoň eline bu tüýşe şampanski berip ban tokuk gör, nädip tokuk bilýän diýip ban şonu eksperiment etmeli ýa prokuror. O ýa-da Eline şampanski berip nädip? o baş aşağı o nädip asylýarmyş? Ayağından O. baş aşağı asyl. O hem baş aşağı asylmaly, hem toğurdurmaly, hem şampanski sokmaly özüne. Buların aýdyşy O boýunça. adam tramadol atmaly. O adam o tramadol atmaly, beynin gan arýaly. Bu näme diýmek bolýar? Gönü, ýa-ni prokuror men diýän bolsa gönü näme etmeli? Ortadan aýyrmaly. Terror diýmek ýani. Men terrorist diýär. Terrorist bilen nädip göreşilýär? O terroristi gönü şo taýda täsirsiz ýagdaýa getirilýär. Putin bilýär, ýani el knopkaly oglan var, Putin. O iknada sartiri maçyk diýär. Ine. Şey dip çözülýär. Türkmenistanda döwlet ýok, döwlet işgär diýen zatlaryňyzyň hem hemmesi hem terrordur. O molimlaryň hem käbirine çelli gelýärdi. Doktorlar hem terrordur. Sizi öldürüp demedip Niye? Karatilli medisina diýär. Bu şeýle at koýdan bolýar. Karatilli medisina diýär. Eline düşen öldürýär. Öldürýär, ol öldürüp bilmese sen sagalyp çykýan-da. Şonu ýazbyr ýagdaý bar. Ine häzir sapara baryp statistik bir neme döredilse, hastahanada ölenler bilen o ölmedikleriň nemesini çıkarsan ine näme bar? Şu neme beýle karatilini mekanizmin öldüren nemesinden az bolmalylar, doktoruň öldüren nemesi. Bularam şo karatilini neme medisina. Ýöne ýalňyş bir kan bermem öldürüp berler diýär. Owo. Üns vermän, o ýalňyş diýagnozam bar. Ýöne şo diýe üns vermän diýe kan alyp o
berip göýberýär ölüp galýar diýe şeýle ýanky bäbekler, ullakan adamlar ölüp ýör diýe. O kesel yokuşturup O diyorlar. bir giden o adamlara kesel, yokunç keseller. O akla sığacak zatlar değil olaryň hiç aýsam. Şeylere. Yo, kemine. Şonun ýaly. Ya. Şeýle ha bizim kommentaryýalarymız doňupdyra, epesli gelipdir izinden sapara. Menem näçin gelen okkan diýip seredýän. Ne için don ya kemine? Ha, şu käwat nemede? Näme diýe? O türkmene gynama üçin edýär bu zatlaryň hemmesi. Täze Türkmenistanda daşyndan başga halklar gelse gowy bolarmy ýa gowy bolmazmy diýe ýanky we nämes bilen o ýa-da gowy däl o türkmenleriň. Neme ne stayda ben burada adaydı hazine vardır. Hazine. Ya iki Türkmen akılına, dünyanın akılına bulanmalılar. Ya sen güçlü devlet olmalı. Güçlü devlet olmak için sende de o gücü öğretip bilecek yeterli tecrübe, alım bilim yoksa taşınlar amalar. Amerika şuna şimdi göç alıyor. O davalar näme üçin? Başarı bilse intellektual göç için yaşıl çıra yakyandı. Ýewropada şeýle göçü hiç haçan durýar. Ösýän ýurtlar göç almaly mejbur. Akıl için göç alınır. Onuň ýaly ýanky Türkiýanyň ýalap göç almaly däl belin o. Onuň ýalap göçüň sözü giden ok. Yine akıl, bilim, tecrübe, yani hazine, yani akıl bilendir. Hazine, yani emosyonal, din, inanç, odur budur nemelere, nemeti tahammülü yoktur. O doğrudur. Hem peyda, geleceği bilen nemetin peydatını garanti ediyen olsa şu zatlara yatkındır, yıkkın eder. Bu mart aýynda diýe Russiýada saýlaw bolsa, Putin'den başgasy saýlansa Türkmenistana düzelermi diýip owa. Biz ortlar bilen ne işimiz var bizim? Biz öz derdimiz özümde yettik. İti saylasın, atı saylasın, yol versin, Putin saylasın. Bize ne? Ors. Bizim bağlımız ödeyen yala gidip deme diyorlar. Yo Orsda bir zat bolsa da bolmasa da ýanky ýurt gerek dälmi iň soňa? Şeylerek seretmeli. Yani öz aradılar. Kimi Taylan olsalar saylasınlar. Yani onun ýalyk nemediler nokta. Russiýada Putin'den başga hiç kim gelmiyor. Şeylerek seretmeli. Anyk nemeler bardır. Yani bu yani Ortaýadan Guron döwletine hiç wagt döwlet demesi adamsy öz beýletin ýa-da saýlaw bilen giden ýeri diňe ýelsindir. O da ýöne yani sağlyk ýa-da kelle nemesi bilen gitdi. O taryhyndan soňky 200 ýyl, 300 ýyl taryhynda bolan ýeri ýokdur. Bolmasa ölmän giden okmy bular? Yok. Mümkün değildir. Aya pilot nagami diye. Aya öňe çykmaz. Bolmasa da öldürýärler bu diýeri alan ýok. Ya da öý tutsagyny Hurşow ýalyk agdarlaýandyr neme diýen. Doğru. Şeyle Bizde de gelen ömürlük gelýär. Şol sistemi şo taýdan gelýäni görüp durdy. Şeyle Rus Ukraina urşy nähil utarar diýip soralypdyr. Biz azrak üstünde gürrüňe etdik belin. Ay kıyın urşun gowy bolýan däldir. Utarar. Hemme urşlar bir wagtlar näçe bolanam bolsa bir wagtlar gutarýandyr. Neme kemine ya garankydan soň gün ýaşýar da. Şonu taklap bilen tak
Yer yüzünde bolmadyk. Bu da şonlarla. Yani uruş diýilen zat bir yer şary üçin gaty nemedir? Şu 5000 ýylyň içinde bir 200 ýyldyk diýedi. Uruşsuz bolan emeti kemini. Galany uruşup geçen bu dünýä. Entek doğulu dünya medeniyetleşip bilmedi. Aslında Avrupa öz arasındaki uruşu problemaları çözdüler ulu uruşları edenden soň. O göz aralarında O, yani uruş yok olmadı. Şolong içinde de uruş olmalı. Ya, Putin nemeni bozdu. O rahadı. Onlar Yugoslavlar bozdular. Avrupa'nın orta arasında uruş ettiler. Iň soň şularyň oruslaryň nemäniň täsiri bardy o taýlarda da. Şolaryň baran ýerinde uruş bolýar-da. Uruş gutorar. Bir un gutorar. Haytundun bilen. O 25-iň soňlaryna dogry o gutarma ýakynlaşar mıkan diýär mene. O gutorar. Gutormasını isleýär, bizem isleýär. Hiç kim ölmesini tarapdan ölmesini isleýän ýok. Hem şunu adamlar ölmeli. Yaşatınlar. Öyle. Onda sapara vaktimiz boldy, jemläp bilersiz. Bolýa illeşler köp sag bolun. Bolýa. Sağlıklı görüşelim. Sizem aktif bolun. Hiç nemetmeň. Abuna bolun. Paylaşın diýen şey diýip şu reklamdan etmeli ýerler kemine bolmasa. O bu zatlar önemlidir. Gaty önemlidir. O sebäbi köp adam diňler. Näçe adam şu zatlara aktif gatnaşsa şonça da täze Türkmenistan bakym bolar. Like bassanız YouTube'un özü ýaýratyp berýär sizin ýeriňize. O like köp bolsa. Şeyler bir algoritm var. Onda şu taýda jemläýeli. Bolýa, sag bolun, saglyklykda görüşelim.